الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجهاد ماض إلى يوم القيامة وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musalman braderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekri Siddik razyýallahu taala anhunyň 61-lenji bahşy 61-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ynwany Memleketi Şamyň Busra diýen welaýatynda sahaba-i kiramlaryň eden jihatlary barasynda huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Busranyň hakim we walisi Benamir Rumas ki bir meşhur danyşmend, hekim, dilawar, başujaat serdardy ki bul 12 müň leşgeri Şamy we Rumylar bilen Musalmanlaryň mukabylasyna Hazreti Şurahbil bin Hasana razyýallahu taala anhu 4000 nefer leşgeri islam bilen barypdy. We hamçynan Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu bularyň fermany bilen Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Şam, Yrak tarapdan Şam memleketine bir kançaha mantykalary sulh bilen feth edip, bular hem Busraga ýetişip bardylar. Şol wagtda Rumasyň leşgerleri bilen Şurahbil bin Hasene razyýallahu taala anhunyň leşgerleri, leşger-i islam mukabele edip durdy. Bilahyra Gün giç bolup, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu baryp galandan soň, bularyň özi uruşa tawakkuh berdiler. Ta ertäçe demrasly boluň, erte faýsala kun uruşy bularyň mukabylasyny ederis diýip. Bilahyra ertesi eşitdiňiz ki, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu leşgeri islamyň saflaryny barabarlandan soň, Özleri meýdany karyzara çykyp, belent owazdan gygyrdylar ki, Sizleriň leşgeriňiziň serdary we sizleriň komandany jeňiňiz, sypahsalaryňyz meniň mukabylyma gelsin. Bilahyra Rumasyň özi geldi we Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bilen Bir kança güftügularyny bularynyň özi enjam berdi. Bilahyra Rumat şo ýerde musulman boldy. We Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu tanhu bilen protokol etdiler ki, bir azrak mukabele edeli, ta ki meniň leşgerlerim menden betgümanlyk etmesinler. We maňa haýsy bir zerre nuksan ýetişdirmesin. Soň men gaçaýyn, öz leşgerime tarap baraýyn we özümi bir göşe alaýyn. Aýanda-da soň sizler bilen meniň hemkarlygym we meniň meşweräm we hyzmatym jary bolar diýip, bul protokol edenden soň, Rumas Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bilen. Bir azrak meýdanda mukabele etdiler-u, bil-ahyra bul yzyna tarap gaçdy, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala ony takyp etmedi. Ol öz leşgeriniň içine bardy. Barandan soň leşgeri Şam we Rumyň özi Rumasdan öz sypahsalaryndan sorady ki, Näme gep boldy? Näme üçin gaçyp gaýtdyň? Rumas aýtdy ki, habaryňyz ýokmy? Arabyň tamamy leşgeriniň içinde ketdeken sypahsalar bolan Yraky feth eden, Jeziratul Araby feth eden we köp belan Şamyň mantykalaryny feth eden Halid ibn Welid, şahsewar, bagaýrat, Fatihi Azam sypahsalary meniň mukabylyma çykdy. Men onuň bilen mukabyla edip bilmedim. Men sizlerge awwal hem habardarlyk berdim ki, şular bilen mukabyla etmäli, sulh edeli ki, sulhuň özi bizleriň haýrymyza tamam bolar, eger mukabyla etsek bizler nakam bolarys diýip, men awwal hem sizlere aýtdym, sizler meniň aýdanymy etmediňiz diýdi. Bilahyra Rumasyň kumandanlary we muhasyn sefitleri, arbaplary hemmesi muňa gaty minnet etdiler. Sen bigaýratlyk etdiň. Sen bizleriň emirimiz we sypahsalarymyz däl diýdi. Sen bar öz familleriň ýanyna bar-da şo ýerde ýatgynyň. Men bizler, bizler seniň jaýyňa Amperatur Rum ki bizlerge Daýrajan diýen pahlawany kömeke iberen, şony seniň jaýyňa bizler emir mukarrar etjeg-u bizler öz mantykamyzdan, öz hakymyzdan, öz mezhebimizden difa etjek diýdi. Rumasyň özi aýtdy ki, sizler bilýärsiňiz o leşger islam bilýär. Onda meni öz halyma goýuň diýdi dänigem. Bul urşuň meýdanyndan çykyp, öz famililerine, öýüne tarap Busranyň, Busradaky kalada öýi bardy, şol kala tarap gaýtdy. Rumas gaýdandan soň munuň jaýyna Direjany özlerine hakim we emir mukarrar etdi. Busranyň leşgerleri we aýtdylar ki, Sen Rumasyň jaýyna bizlerge hakim we emir mukarrar bolganyň we bizleriň öňümize düşüp musulmanlar bilen mukabele etgeniň we seniň şujaat-u dilawerligiň, bahadyrlygyň Rumasdan görä zyýat seniň gaýratyň, Her wagty ki bizler musulmanlary bul mantykadan şikest berip çykarsak, bizler seni öňe salyp amperatur Rumyň ýanyna barjak we seni Rumasa syparyş etjek ki wali mukarrar etsinu we bul mantyka seniň özüň eýe bolsaň we bizlerge hakim we emir mukarrar bolarsyň diýdi. Daýrajanyň özi bol arbaplaryň, moýsefitleriň we hamçynan kumandanlaryň, serdarlaryň gepine gaty hoş boldy we aýtdy ki, sizler menden näme halýarsyňyz, men näme edeýin diýdi, sizlerge näme himaýat edeýin, näme kömek edeýin diýdi. Olar aýtdylar ki, mana leşgeri islam bilen mukabyl bolup durus, Sen awwal meýdany Karyzarga bargynyňdanigem, şol yslamyň leşgeriniň emirini Halid ibn Welidi sen bizlerge katl edip berginiň we galan leşgerleriniň üstüne bizler hüjüm edersu, wagtyky olaryň emiri katl bolsa, leşgeri buzdilu, gorkak bolar we gaçarlar we şikest diýerler, bizler kamyýap bolarys diýdi. Soň Derejanyň özi öz serdarlaryndan, leşgerlerinden bul gepi eşidenden soň haýmasyna baryp, gatma-gat zereleri giýdi we her kança puhta salalary, şemşiru, naýzawu, tiru, kamany asynyp, munuň özi bardy meýdany Karyzara, saflary barabarlap, Özi meýdanyň ortasyna çykyp we gygyrdy ki, meniň mukabylyma. sizleriň emiriňiz gelsin musulmanlara tarap. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu özlerini amada etdiler Deýrejanyň mukabylasyna barmaklyga. Amma Hazreti Abdurrahman ibn Awf, Hazreti Abdurrahman ibn Abu Bakr razyýallahu taala anhu bular aýtdylar ki, Eý Emiril Mu'minin, Emiri Leşgeri Islam Halid ibn Welid, Siz bul sapar maňa nobat beriň diýdi. Çünki siz tamamy leşgeri islamy ki Şam we Ruma tarap ezam bolan iberilen hemmesine sypahsalary azam bolduňyz. Ketdeken emir mukarrar bolduňyz. Siziň leşgeriň içinde berip kumanda berip durmaklygyňyz içinde bolup bul zerury Bizler eger meýdana çykyp, şehit bolsak hem, siz yzymyzda bar. Amma siz eger katyl bolasaňyz, siziň jaýyňyzy tutjak adam ýok. Bu sapar nobaty maňa beriň, men baraýyn meýdany karyzara diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu ijaza berdiler. Hazreti Abdurrahman ibn Abi Bakr razyýallahu taala anhuma Bular öz aslahalaryny amada edip, Daýrajanyň mukabylasyna Busranyň meýdanynda iki leşgeriň ortasynda bularynyň özi amadaý mukabyla boldular. Bilahyra bularyň ortasynda hiç gepiň özi reddubedel bolman, baryş ugra mukabyla şuru boldy. Destbedest Tenbe-ten, şemşirbe-şemşir mukabele şuru boldy. Bil-ahyra, bular hyla-ha fenni harbini azmaýyş etdiler ortalarynda. Iki tarapyň leşgerleriniň boýunlary her kança uzyn bolup garaşýorty, bol iki tarapyňam bahadar, şahzawar, pahlawan, Mahiri jeň bularyň taktiklerine we fununlaryna, bularyň tedbirlerine, hilelerine, çanslaryna, çallaryna hemmesi mutawajjihdi. Kançaha saatlap Hazreti Abdurrahman ibn Abi Bekr bilen Daýrajan ikisi mukabele etdi. Bilahyra Daýrajan gördi ki, bul musalmanlaryň leşgeri islamyň şiri başartjak däl. Allahu Ekber diýiň bawazy belent. Elden aýakdan galdy, hiç iş elinden gelmedi. Munuň özi yzyna döndüläni hem gaçdy atyny yzyna döndürip. Hazreti Abdurrahman ibn Awf razy Hazreti Abdurrahman ibn Abi Bekr razyýallahu taala anhu takyp etdi yzyndan kowalady amma Daýrajanyň aty köp tiz raftardy ýetdirmän öz leşgerine baryp goşuldy. Hazreti Abdurrahman ibn Abi Bekr razyýallahu taala anhu ta kafirleriň leşgerine barynçan muny takyp edip kowalap bardy bul baryp leşgerlerine dahyl bolandan soň pes yzyna gaýtdy. Wagtyky Daýrajanyň özi hem gaçyp leşgerdene dahyl bolandan soň, leşgeri Şamy we Rumylar gaty gorkdular. Bular aýtdylar ki, Rumas bizleriň serdarymyz hem gaçyp gaýtdy we bul ikilenji Daýrajan bizleriň emirimiz, buly hem mukabele edip bilmän gaçyp gaýtdy. Olaryň her kaýsysy birek-biriň ýüzüne garaşyp, näme bolarka, näme şederskä? Kim zor gelerkä, bularynyň özi götdinjekläberdiler-u we ýaý, ýaýtanaklaberdiler. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anh ihsas etdiler ki, Rumy leşgerler gorkdy. We soň leşgeri islama hitap edip aýtdy ki, Olaryň Allatagalaň nusraty bilen iki serdaryna hem bizler şikest berdik, gaçyp öz leşgerine baryp dahyl boldy. Tamamy leşgeri kuffaryň hemmesiniň ýüregi gorkuda, Allatagala bizlere ýagşy çans nesip etdi. Allatagaladan fathu nusrat diläp, deste-jem'i hujum ediň diýdi. Hemmämiz deste-jem'i bularyň üstüne hujum edeli diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Raýatul Ukab bularyň meşhur baýraklary bardy. Bir ellerine baýraklaryny aldylar we bir ellerine ýalaňaç şemşirlerini aldylar. Gapdalynda Hazreti Abdurrahman ibn Abi Bekr, Zarrar ibn Azur, Kaýs ibn Habira. Şurahbil ibn Hasana, Rafi ibn Umaýreý Taýy, Musib ibn Nejiba Fazzary, Abdurrahman ibn Hamidi Hajamy, ana bular daýaw-daýaw neperler sag-u çepindeti, bular öňde hereket etdiler we leşgeri yslamyň öz yzyndan hereket etdiler ki, ýeksara bularynyň özi deste-jem'i hüjüm etdiler leşgeri küffaryň üstüne. Bil-ahyra Gumsan urşuň özi şuru boldy. Şu rakam gaty uruş boldy ki, aňyrsy birnäçe saat ötmänkä leşgeri rumylar, Busranyň leşgerleri we Şamyň leşgerleri şikest diýdi we bularynyň özi akypnyşinlik etmäne, gaçmana başladylar. Bularyň yzynda kalalary bardy, Busranyň Ketdeken kalasy. Kalanyň üstüne çykyp, aýallar, moýsefitler we bularyň özleriniň abytlary, rahyplary, ulamalary, danyşmentlary hemmeleri olaryň özi garaşyp durdylar. Bilahyra bularyň gaçanyny we akypnyşinlik edenini görüp, köp belan şor-u-gawganyň özi kalada berpa boldy, dad-u-ferýat etdiler ki, bizleriň neperlerimiz basyldy diýip we olaryň Zeňňi hatarlary sadaga geldi, zeňňi hatar urdular ki, her kim özüne mutawajjy bolsun we her kim özleri amadabaş bolsun, galanyň derwezesine amada bolsunlar. Neperler, leşgerler dahyl bolandan soň, bularynyň özi galanyň derwezesini bentlesinler, ýene musulmanlar galanyň içerisine giramasyn. Bular amadabaşlyk aldylar. We bularyň agyzlaryndan şirkiýe alfazlaryň özi çykdy, şol kaladaky keşşiş-u sakyflaryň, bularyň mollalarynyň we moýsefitleriniň aýallarynyň agzyndan ki bularynyň özi salypdan kömek dileýärdiler-u we bularynyň özi Isa Huda diýerdi, ondan kömek dileýärdiler-u Merýem Huda diýerdi, ondan kömek dileýärdiler-u bir azrak şirkiýe alfazlar bilen bularynyň özi dua etmäne başladylar öz Faset we galat mezhebine mutabyk. We bularyň sesleri, gawgalary musulmanlaryň gulaklaryna gelýärdi, şunça galanyň ýakynyna baryp uruş etdiler. Bilahyra Hazreti Şurahbil bin Hasan razyýallahu taala anhu ki bularynyň özi ruhbanun bil-leýl we fursanun bin-nahar köp bir weliullah şahsyýetdi. Sahabalaryň içinde Jelilül Kadr sahabaty. Her uruşda bularynyň özi agyzlarynda hemişe zikri Huda we tesbihu tahlil we dua bardy. Wagty ki olaryň keşiş-u sakyflarynyň dualaryny eşidip, bularynyň özi hem ellerini dua üçin göterdiler meýdany karyzarda. Aýtdy ki, Allahumma inna haulail anjas ýebtehilune ileýke bi kelimeti kufrihim. Eý bary Hudaýa, bul nejes kafyrlaryň özi Bularynyň özi saňa tarap dad-u-ferýat etýärler kelime-i küfürleri bilen. Saňa şerik getirýärler we ýed'une ma'ake ilahan ahar. Seniň ýanyňa başga hudalary goşýarlar. Seni wahdahu la şerik tanynýoklar. La ilaha illa anta. Halaniki senden başga hiç ma'budy barhak ýok. Sen wahdahu la şerik sen. We nahnu nebtahilu ileýke bi la ilaha illa ente we enne Muhammeden abduke we rasuluk. Bizler senden kömek talap etýäris. Saňa dua etýäris la ilaha illa ente diýip. Seni ýeke we ýegana tanyp senden nusrat dileýäris. Saňa dua etýäris. We Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem seniň bendäň we pygamberiň we onuň tufaýlyndan senden kömek dileýäris. An nasarta hazad-dine ala a'daikel müşrikin, Inki seniň özüň nusrat berseň bul dini islamga öz duşmanlaryň ki müşrikleriň mukabylasyna diýip bularyň özi dua etdiler. Bularyň dualary halas bolmandy ki Allah subhanahu we taalaň fathu nusraty musalmanlaryň üstüne geldi. We Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu tamamy leşger islamga aýtdy ki Her kança howsala bilen, açyk dilden hüjüm ediň ki bular şikeste bilkul karyp boldy diýdi. Bilahyra bul duadan soň ýene ýekbaregi bularynyň özi deste-jemi hüjüm etdiler we bu sapar soň bularynyň özi hemmesi salalaryny taşladylar ýa jemlediler dänigim gaçdylar we Hazreti Abdullah ibn Rafi razyýallahu anhu aýtýar ki Wagty ki Bular ähli Busranyň özi, gaçyp galasyna tarap hereket etdiler, bizler olary takyp etmäňini goýduk diýýär. Emma bir kança neperlerimiz bulary ta galanyň işigine barynçan takyp edip gitdiler diýýär. Bizler şu meýdany Karizarda şehitlerimiz, zahmylarymyz iki bardy, bularga mutawajjy bolduk we bulary. Tadawi etmäne zahmylary we şuhadalary jemlemäne başladyk. Takryban 130 nefer bizlerden şehit bolan eken diýýär. We kança ýüz neferlerimizem zahmy bolan eken diýýär. Bilahyra kança-ha neferleri bizler tapmadyk diýýär. Hazreti Abdurrahman ibn Ebi Bekr, Mamar ibn Raşid, Malik ibn Eş'ari Nahai we ýüzlerçe jowanlarymyz bizleriň ýokdy diýýär. Şuhadalaryň içinde hem ýokdy we hemçinan zinda leşgerleriň içinde hem ýokdy diýýär. Bilahyra bizler şehitleri jemawarlyk etdik. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala aýtdy ki, Owwal şehitlere namazy jynaza okyp, bulary defn edeli, ondan soň galany muhasyra ederis diýdi. We bul neferleriň takybyny hem iberdi ki, bular destgir boldumyka, ta galanyň ýanyna barynça baryň, ýa bularynyň özi, bulary, kafyrlary takyp edip, bulary kowalap gitdimikä, mundan habar alyň diýip, bir kança neferleri iberdi. Bilahyra Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu şuhadalarga namazy jenaza okydylar. Ki bol şuhadalaryň içinde bazı mahsus neferler kabile Beni Sakif'ten Ali ibn Rufaa, Mazir ibn Avf, Suhayl ibn Naşid, Cabir ibn Murara, Rabi'a ibn Hamid, Abbad ibn Bişr bular hem şehit bolupdylar. Bularyň hemmesine jemawarlyk etdiler-u, namazy jenaza okydylar-u we bulary defn etdiler, maly-ganymatlar jemlediler, gijäniň ta bir hissesineçe gitdi. Soň bul takyp eden neferler hem, bular hem wapas tapylyp geldiler. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuga duşdy we aýtdylar ki, bizler ta galanyň işigine barynçan bular bilen uruşdyk, mukabele etdik, şo ýere barynça bulary katl etdik diýdi. We müňlerçe neferi bularyň katyl bolan ekeni şol uruşda. Soň olaryň özi galanyň içerisine girip, derwezelerini bentlediler diýdi. Ana soň bizler wapas yzymyza gaýtdyk diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Sabr ediň, zahmylara tadawi ediň, maly-ganymatlary jemläň, agşam paýralaryňyzy her kança mustahkem edip, istirahat ediň we demrasty ediň, bahaýr inşallah, erte galany muhasyra ederis, Allah Taala feth-u nusrat berse, bularyň galasyny hem feth ederis diýdi. Soň Hazreti Abdurrahman ibn Abi Bekr razyýallahu taala anhu, Ma'mar ibn Raşid we ýüzlerçe bularyň gapdalynda jowanlaryň özi paýradar mukarrar boldy. Leşgeriň tört tarapyndan aýlanýordylar daň atynça. Säheriň wagtynda düýeleriň özi ürkdi. We bir bir sawarynyň özi öz ýüzüne hem gizlän, ýüzüne nikap geýen, özüni tanytman bir sawarynyň özi Busranyň galasy tarapdan islamyň leşgerine tarap garyp boldy. Hazreti Abdurrahman ibn Suwaýd bularynyň özi şul paýradarlaryň bir kumandanydy. Bul öz neferleri bilen Muny takyp edip bardy dänigim daşyny muasyr etdi. Muny destgir etmek etmekçi boldy, tutmakçy boldy. Ýaňky adamyň özi muňa astarak ses bilen aýtdy ki, men Bus Rumas bolýan şul Busranyň öňki emiri, Men düýnegen meýdany Karyzarda Halid ibn Welidiň mukabalasyna çykan pilläsinde musulman boldum. Men sizleriň emiriňiz Halid ibn Welidge duşmana geldim, meni şonuň ýanyna alyp baryň diýdi. Hazreti Abdurrahman ibn Suwaýdyň özi öz neferleri bilen muny orta aldylar dänigem. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala ýanyna alyp bardylar. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bulary gördüler dänigem güldüler we görüşdiler, hoş geldiň aýtdylar, mulakat etdiler. Soň Rumas aýtdy ki, şu pyllan säher wagty bularynyň özem hemmesi ýadaw, birnäçe Mahsus neferleri paýra goýup, hemmesi uklap galan, çünki meniň howlym galanyň diwarynyň bir tarapyna degip durdy diýdi. Men öz gulamlarym bilen we perzentlerim bilen şu galanyň pakçasyny deşmäne başladym diýdi. Owal agşamdan ta sähere çenli bir adam sygarýanak edip, galanyň pakçasyny deşdim we şondan çykyp, Şöra siziň ýanyňyza sizlere kömek ýetişdirmäne geldim, ýagşy mowky, ýagşy pursat diýdi. Maňa daýaw neperlerden, tekleräk neperlerden ýüz neper maňa beriň diýdi. We mujahhaz-u musallah bolsun, men şol deşikden eltip, öz öýüme dahyl etjek, çünki meniň özüm owaldan mantykanyň reis-u emiri bolýaryn, meniň hazynamda mükemmel her kança puhta gylyçlar, naýzalar, aslahalar bar we fowjy we şol leşgeri Rumyň özleriniň lybaslary meniň ýanymda bar, şol lybaslary giýdirip, Şol kawy aslahalary bularyň eline berip, men galanyň çar tarapyna bul neperleri taksym etjek we soň bularyň özi içeri tarapdan uruş şuruw etsin, derwezäniň agzyna barandan soň tört derwezäni açmaklyga emr etjek, tört derwezeden sizler amada bolup duruň, derweze açyldy, içeri giriň diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu ta'ala anhu Bularynyň özi turup iki rekat namaz okydylar, seždeý şükür beja getirdiler we tahsin-u aferin aýtdylar Rumasga, Wakyan seniň özüň imanyňa, islamyňa, musulmançylygyňa wepadarlyk edip görkezdiň we ondan soň Hazreti Abdurrahman ibni Abi Bekirge aýtdy ki, sen ýüz neferi intihap etginiň şu leşgeriň içinden diýdi. Ýüz neferi intihap etginiň we Rumas bile bile Bargynyň kalaga we bizler daşardan galanyň tört derwezesinde neperleri amada ederis. Her wagtyky içerden uruş şuru boldy, galanyň derwezeleri açyldy, bizler içeri tarapa bararys diýdi. Hazreti Abdurrahman ibni Abi Bekr razyýallahu taala anhu bir edermen nowjawan mujahid bardy ki adyna Zarrar ibni Azur diýerdi, köp bir Bahadar, şujaatmend, bagaýrat nowjawandy. Muny hem öz ýanyna aldylar we hemçynan ýüz nefer tekle daýaw jawan neferlerden öz ýanlaryna aldylar-u, bil-ahyra Rumasyň yzyna düşdüler. Rumas bulary alyp bardy, kaýsy ýerden iki nak burupdy, deşip-deşipdi, şo ýerden ýekeme-ýeke bularyň hemmesini dahyl etdi. Içeri ötenden soň öz howlusyna alyp bardy. Özüniň ketde howlusy bardy, myhman diwaly bardy, gudamy bardy, hazynalary bardy, bu ýere alyp bardy. Gördüler ki, gudam diwal dos-doly şemşir-u, naýza-u, tir-u keman we tamamy lybasy jeňgiler, Dyryşylar, her kysym lybaslar iki, rumylar we şamylar istimal etýorty dolup ýatyr deste-be-deste. Rumas aýtdy ki, mana şulardan her kaýsyňyz öz boýuňyza muwafyk lybaslary giýiňler, özleriňizi şul şamy we rumy leşgerlere meňzeşdiriňler we bul gylyçlardan hem halan şemşirleriňizden her kança ötgürlerinden elleriňize alyň diýdi. Bularyň özi bu ýerde mujahhaz boldular, musalla boldular we öz lybaslaryny geýdiler. Soň Hazreti Abdurrahman ibn Abi Bekirge aýtdy ki, bu leşgerleriňi tört taksym etginiň diýdi. Her kaýsyna men öz gulamlarymdan, perzentlerimden nefer mukarrar etjek, meniň aýdan ýerime kala, kalanyň aýdan ýerime barsyn diýdi. Wagty ki, seniň bilen men bizler şu Daýrajanyň özüniň bolýan ýerine bararys. Merkezine, Wagtyky bizler Deýrejany duşup, ony katl edip bildikmi, şo ýerden soň narany belent ederis, bizleriň awazyny eşidenden soň bular urşy şuruw etsin diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Bil-ahyra tört tarapa taksym etdiler, 25, 25 mujahidden. Rumasyň ketdeken galasy bardy we her kaýsyna gulamlaryndan bir nefer mukarrar etdi, pälany nukta alyp bargynyň we pälany mantyka alyp bargynyň we özi Hazreti Abdurrahman ibn Abi Bekr 25 nefer bilen bularyň merkezi, bularyň emir sypahsalarynyň jaýy Deýrejanyň ýanyna bardy. Ýakynda baran tyllasynda munuň has bodyguardlary oýa otyrdy, munuň howlusynyň ýatan diwalynyň daş-töwereginde. Soň bularyň hemmesi jaýlaryndan turup dyryş etdiler we soradylar ki, sizler kim bolýarsyňyz gijäniň içinde? Aýtdy ki, bizleriň göreň ýokmy? Men Rumas bolýan we bular meniň neferlerim bolýar. Şol Busranyň öňki hakimi, öňki emiri men. Sen bul gijäniň na wagtynda näme üçin geldiň diýip, bol bodyguardlar sorady. Aýtdy ki, biz Direjana duşmana geldik we şoňa mulakat etmäne geldik diýdi. Soň baryp Direjany oýatdylar. Direjanyň özi, munuň özi jaýyndan turup gelip aýtdy ki, Ha Rumas, sen näme etýärsiň na wagtara, näme gep bar? Näme üçin geldiň? Rumasyň özi aýtdy ki, Men Allahtalaň şirlerini alyp geldim, seniň janyňy almana we seniň taju tagtyňy, seniň galaňy feth etmeklige diýdi. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Şö diýen ugra Direjanyň gahary geldi dänigim bul hem öz gylyjyny alyp, hemle etjek boldy, amma gorkdy, muňa mowky bermän, Hezreti Abdurrahman ibni Abi Bekr razyýallahu anhu özleri hujum etdiler u destbegriban boldy ru Direjan bilen, Direjany şo ýerde katl etdi we munuň bodyguardlary u musallah neferleri de 25 neferiň özi mukabyl etdi. Direjan o ýerde katl boldy we bir Busranyň galasynyň emiri, bularyň leşgerleriniň serdary katyl boldy we leşger yslamyň özi naraýy tekbiri belent etdiler we bularyň awazlaryny eşidip, galanyň başga künjündäki goýlan neferler bular hem uruş şuruw etdiler. Bil-ahyra bir sellemiň içinde daň atar wagtynda Busranyň galasy musulmanlaryň eline fateh boldy we leşgeri yslamyň özi ki içeri giripdi, derwezäniň agzyna özlerini ýetişdirdiler, derwezäni içeri tarapdan açdy, daşardaky Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu we tamamy leşgeri yslamyň özi dahyl boldy we bul galany feth etdiler daň atar wagtynda Allahu ekber diýiň bawazy belent. Wagtymyz bir azjyk zyýatrak hem boldy, hemmeziňizden mazeret dileýäs, çünki wakyalar köp bir dilawiz, her kança pur asar ki ýüreklerde imanlary joşduryp duran we her kança imanlarymyza, kalplarymyza manawiýet we nuraniýet berip duran Allah subhanahu wa taala hemmelerimize sahabeý kiramlaryň bul beren fidakarlyklaryndan, bul beren gurbanlyklaryndan, bul eden hyzmatlaryndan Sabak almaklyga, ibrat almaklyga, bizlere hem öz dinimizden, imanymyzdan, mukaddesatlarymyzdan difa edip, bagaýrat, baizzet zindelik etmek Allah subhanahu we taala nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tevvabur rahim bi rahmetike ya erhamer.